Hormatly Ata Watan TV YouTube kanalynyň tomaşaçylary, men size bir zat atmak isteýän, bilýäňiz biz halkara usuratla bilen manaşly habarlary biz size ýyzderli ýetirip gelýär. Soňky günlerdäki esasen halkara usuratla bilen manaşly habarlarymyzda reklam maksady bilen Ata Watan danışmanlyk kampaniýasy bilen manaşly ýetirip reklamyny belläp geçýär. Şol reklam bilen manaşly Ata Watan danışmanlyk kampaniýasynyň maňa bildirýärler. Soňky 2 günlükde esasenem siz bilet satýaňyzmy diýip soraýarlar diýär. Aslynda şol video habary özü dinläm bolsaňyz, özü tomoşa eden bolsaňyz, ol ýerde Ata Watan danışmanlyk kampaniýasynyň bilet satýanyna manaşly hiç ýerli maglumaty ýokdur. Emma diýmek, özü dinlemeýänlerim bar. Esasenem biziň 18 gün agzamyzyň köpsini dinleýändir, ýöne bir ýarym özü dinlemeýänler üçin şu ýürüti video habary size ýetirýärin. Yani Ata Watan danışmanlyk kampaniýasy hiç ýerli bilet satanok, satmak bilen manaşly hiç ýerli hyzmaty ýok, hiç ýerli maslahatamy ýok. Bu reklamda da hem beýlen geçirýär. Ata Watan danışmanlyk kampaniýasynyň 2 sanak işi bar. Birinji işi, eğer siz Türkiýede bilim almak isteýän bolsaňyz, Türkiýanyň ýokary hujajlaryna ýerleşmek isteýän bolsaňyz, Ata Watan danışmanlyk kampaniýasy şol boýunça size maslahat hyzmatlary, okuw ýerleşdirmek baglanşyk hyzmatlary berýär. Birinji hyzmaty. Watan danışmanlyk kampaniýasynyň birinji hyzmaty okuw ýerleşdirmek bolsa, ikinji hyzmatam ynançaty, pasport, 3 ýyllyk baha, şoňa meýleş resnamlaryň terjime işleri boýunça hyzmatlary berýär. Ondan başga hiç ýerli hyzmaty ýok. Munyň üstüne basyp belläp geçirmeli gelýär. Bilet bilen manaşlar ýokdugyny öňe aýtdym, ýene gaýtarap aýtasym gelýär. Onda şeýle soragy gelýär. Bilet näden almaly? Biz Türk Hava Ýollarynyň bilet bilen manaşly aýtyp biljeklerdim. Öňe aýtdym, aslında bir näçe edip belläp geçirdim. Belki täze azalarymyz bardyr, agza bolup tomoş etmeýänlerimiz bardyr. Şonuň üçin bilet Türk Hava Ýollarynyň manaşly şu reýsler, ýani 10-ny, 17-ni, 24-ni boljak öňümüzdäki 3 reýsiň bileti diňe Aşgabatdaky Türk Hava Ýollarynyň ofisinden alyp bolýar. Beýdesem de Türk Hava Ýollarynyň Aşgabatdaky ofisine baryp da şo ýerde bilet satylypdy, baryp alybermeli manyny çykarmalylar. Türk Hava Ýollarynyň Aşgabatdaky ofisine baryň, olara soraň. Olar size bilet satmak bilen manaşly özleriň näme şertleri bar bolsa, haýsy şertde bilet satýan bolsa, olar size düşündirirler. Ýöne ýankylar Ata Watan danışmanlyk kampaniýasynyň bilet satmaýanlaryny ýene bas aýtýan. Şu ýerde ýene bir zat belläsimiz, Ata Watan danışmanlyk kampaniýasy okuw ýerleşdirme hyzmaty diýmezde gynansak da käbirleri Ata Watan danışmanlyk kampaniýasynyň adyny ullanyp, hatta Ata Watan danışmanlyk kampaniýasynyň berýän hyzmatynyň bahasynyň 2 hessedenen ýokary baha alyp, şeýle hyzmatlary Ata Watan danışmanlyk adyny biz berýäs diýip aýtýanmyşyn. Men size häzir 2 sanak telefon belgisini belläp geçirdim gelýär. Şo belgiden daşary hiç bir belgi Ata Watan danışmanlyk kampaniýasyna değişili däldir. Ata Watan danışmanlyk kampaniýasyna maňa berilen maglumaty görä 2 sanak telefon belgisi, birinjisi Türkiýanyň telefon belgisi 0530 251 36 73, ikincisi bolsa 0532 401 71 52. Eýsem Ata Watan danışmanlyk kampaniýasy näde ýerleşýär? Aslında Türkiýe bilýärler üçin, İstanbul bilýärler üçin bir näme atlan türkçede aýtyp bilerim. Metro stasiýonu bar, Yenikap metro stasiýonu bar, Marmaraýdan çykyşdy, Yenikapda çykyşdy. Şol ýerde bir 200 metre ýarlyk uzakda ýerleşýär. Esas adresy bolsa Aksaray mahallesi, Koçubey sokak, Erler apartmany No 34-7, Fatih, İstanbul. Aslında kynal, Google'a girýäňiz, Google kartasy bar, Google Maps diýip bilýäňiz. Şol karta ýerýäňiz, Ata Watan danışmanlyk ýazsaňyz, Google sizi ofise getirip, size ofise çelli alyp gaýtýar, getip berýär. Hormatly dostlar, şunun bilen bilet Ata Watan danışmanlygyň satmaýanlygy bardaky habary size ýetirmek bilen bilet ýyzap bilýäňizem ýytaşyk aýtdyk. Şeýle hem Ata Watan danışmanlyk kampaniýasynyň berýän hyzmatlary bardy, salgylary bardy, maglumatlary ýetirdik. Häzirçe hoş, sag bolun.